Halk masadynyň nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin oňa gatnaşçylar Arkada şäherinden Ahal, Balkan, Daşaguzy, Lewapmar welaýatlarinden ýerleşmede ýerli howa menzillerdir. Demir ýol ýa-da awtomenzillerden aşgabat urmak üçin agzybirlik bilen jemlendiler. Olaryň ählisi ata watanymyň beýik garaşçylygynyň 33 ýyllyk bayramynyň öňsýresine geçiljek halk masadynyň mejlisine we bayramçylyk münasibetli beýleki möhüm çärelere gatnaşjakdyklary üçin kalplary belent boýsunç we gowunç duýgulary bilen barýarlar. Welaýatlarymyzdan umumilli forma we beýleki ähmiýetli çärelere gatnaşjak ýerleşmede ýerlerden dawarly ýagdaýda ugrudyly. Bu wakanyň hormatyny ugrudylyş dawarlarynyň geçilýän ýerlerine medeniýet we sunudy saýtlary çykyş edip, aýdym saýdary bilen olaryň ruhlaryny hasam belende götürdüler. Dawara gatnaşçylar watanymyzyň ýüregi Aşgabatda tarap ýoly düşen ýerleşmeden sagaman dolun gelmegini arzu etdiler. Halk masadynyň beşetine gatnaşmak üçin welaýatlardan paýtatymyza gelýän ýerleşmemiz Aşgabatyň halkara howa menziline, demir ýol menziline we awtolog menziline gelip düşýärler. Olar milli mehmançylyk däpleri bilen mähirlik hemde aýdym taýda çykyşlary bilen garşylandy. Munyň özi eýýämden garaşylyk bayramçylygynyň aýdyň alamatlaryny ýüze çykarýan gowun galkynlarja ajaýyp pursatlary emele getirýär. Halk masadynyň beşetine gatnaşçylar garaşylyk bayramçylygynyň dawarlaryna da gatnaşarlar. Olaryň bayramçylyk günlerini ýaşajak ýerler kesgitlenip, yerleştiriljek ýerlerine barmaklar üçin ähli terör şertler öpçün edildi. Bu bolsa ýurdumyzda döwletli tutumlaň şortana halk masadynyň beşetiniň ýokary guramaçylyk derejesine geçilmeli, ören jogapkärçilikli we hemme taraplan çemeleşilýändigini aýdym görkezýär. Bu çäreleň guramaçylykly ýoly goýulmak bilen baglanyşly meselelere döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Häzirki döwürde gahrman arkadamyzyň başyny başlan we arkadaly gahrman serdarymyzyň ösünlikli durmuşa geçirýän döwlet siýasaty halkymyzyň abadan durmuşynyň öpçün edilmegine we ähli adamlaryň ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýete eýe bolan döwletli tutumlary ýetişen gatnaşmagyny gönükdirlendir. Ýurt ähmiýetli möhüm meseleň çözügüdüni tutuş halk bolup agzybirlikde kabul etmek asly däbi urly. Munyň özi halkymyzyň taryhyny dowamyna döredän we dünýä nusgalyk asly ýörelgeleriniň häzirki döwrüň ruhuny kybap derejede ösürilýändiginiň we dowam etdirilýändiginiň aýdyň subutnamasy. Maslahatly biçilen don gysgy bolmaz diýen paýhasy jümläni döredän halkymyz her bir meseleniň tutuş ýyl bolup agzybirlikde çözülmek baradaky ýörelge pogto erýär. Şol ýörelge bolsa gahrman arkadamyzyň döwlet adamçyndyr diýen asly şygaryny esasy ugry edinýän arkadaly gahrman serdarymyzyň watan diňe halky bilen watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýýän ýüreklere jaýdar ornan ajaýyp şygaryny öz beýanyny tapýar. Ýurdumyzyň awadançylygyny, halkymyzyň bagtyýarlygyny we ykdysady ösüşiň beýgidini göntürilen döwletli tutumlary ruwaşyklara beýsensin. Şeýle asly ýeşer ýurdumyzda dowam bolsun. Ata watanymyz Türkmenistanyň milli garaşylyk gününiň beleniljek güni ýakynlaş gelýän şu günler paýtatymyzyň ýylatyna hyzmat edilişiniň kili we medeniýeti hasam ýokurlanýar. Çünki ýurdumyzyň garaşylygynyň şu ýyl beleniljek 33 ýyllygy hemmeleriň gowunçyny we boýsunçyny artyrýar. Şu münasibetli Aziýanyň berçin şäheri paýtatymyz Aşgabatyň ajaýyp şaý ýollaryny we köçelerini ýyzykdarly gatnap ýylaty hyzmat edýän döwrewap awtobuslaryň ruhlanyrjy toý şygarlary bilen bedelmegi garaşylyk bayramçylygyny hemde bu beýik sene münasibetli hemme beýleki möhüm çäreleri şortana ýakyny geçiljek halk masadynyň mejlisini dawarlandyrmagy bagşlanan çäreleriň hataryna münasip urnaýlýar. Halkymyzyň beýik bayramçylygynyň barha ýakynlaş gelýän şu günlerini anyparýan işiň görnüşleri öz bolşly aýratynygy bilen hasam tapawutlanýar. Şolaryň hataryna paýtatymyzyň ýylatyna hyzmat edýän awtobuslaryň ajaýyp bayramçylyk münasibetli dürli täsirli şygarlary bilen bezelmegi aýratyn tarypy münasipdir. Gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň halkymyzyň awadançylygy we eşetli durmuşy baradaky ýyzykdarly aladalary esasyny dünýäniň ösen döwletleriniň satynandan iň döwrewap derejedäki awtobuslaryň şu günler watançylyk mazmunlaky şygarlary bilen bezelip ýylaty hyzmat etmegi ören täsirli we ähmiýetli çäredir. Şoň görä şu günler awtobuslaryň hyzmatlarynyň peýdalanýan ýerleşmede anyp barýan şeýle işlerden ruhlanýanlyklaryny aýdyp, munyň üçin gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk bildirýärler hemde ýakyny geçiljek halk masadynyň ýeşetiniň ýeşiniň ösünlikli geçmegini arzu edýärler.